Sultan Murad giýje daşaryk bir aýlanjak bolupdyr. Gullukda bolýan serwazlaryň başyna fermandelerini aýdypdyr. Men bilen bile daşarykçyk öz şanlygymy, sultanlygymy bildirmän bir raýyata aýlanjak diýipdir. Gasryndan çykýa daşaryk gitdiýä ýanky fermande bilen bile bir adam süýnüp jan berip ýaty. Deňesinden her kim geçikdiýän bolmaly. Her kim geçikdiýä işleri ýok. Hey bu adam jan berip duran, näme miň daşyndan siz dewerewinden bir tafawut geçip barýaňyz. Geçip barýan adamlar aýdypdyr. Ay 10 ýyl teleka adam ýokdur diýipdirler. Bu adam hemişe meýhanada, hemişe bagyşlaň zinaň ýerine gezip ýören adam be. O Sultan Murad aýdypdyr. Ay her jire günäsi kän bolsa, her jire fasyk bolsa da Muhammed'in ummatından nämişi diýipdir. Näme innäňiz? Rasulullah'ın ummatından nämişi adam? Näme himmäňiz geçip barýaňyz diýipdir. Hanmyň öýü ýerde, miň belli bir jaýy ýerde. Adamlar aýtdylar, aňyrak gitseň şol falan ýerde öýü badyr. Ýanyňky fermande bilen göterýär sultanyň özi, hiç kim sultanlygyny bilenak. Göterakadan ýanky adam öýüne garşy ýakdyýarlar. Esersine salan wagtynda zenanasy görüpdir, adamsyny aglap başlapdyr. Allah taňa rahmetine, ey Allah'ın dostu diýipdir zenanasy aglap. Men şahit taňa sen ýagşy adamlardan, sen gawa adamlardan diýip zenanasy aglamany durupdyr. O sultan we sultanlygyny tanıtmany bir näzire bolýar diýipdir. Daşarda adamla mundan aňyrda teleka adam ýok diýip ýörler. Sen maňa sen Hudaýyň welisi, bu Hudaýyň dosty diýipdir. Zenanasy aýdypdyr, ay adamla on diýer diýipdir. Bu adam beter ýagşy adamdy diýipdir. Öz günnilerde işleýärdi. Giýjelerde gazanýanja zadynyň bir bölegine bize harjy diýip, biziň nafagamizni goýýardy. Bir bölegini aýlanýardy, meýhanelerde hafa suwlar satyn alýardy. Bir musulman günäden ýatsa, musulman günäden galsa, İslam'a bir hayır verdigim bolar diýakydan alyp öz dökýärdi şonlypdyr. Omal zina bilen töhmet urulýarlygy bir belli fahişe zinanalar şin barýatdy. Şu elinin gazanýanynyň bir bölegini şoňa berýärdi. Senden hahiş etýän, tädan atýança hiç bir adam üstüne getirmesene. Sen şunu al gazanýanyň şundan akýan nädir diýip şoňa berýärdi. Dan atýança hiç kim getirmesene diýakydan şeýitdirip öýe urlyk gelýärdi. Bir musulmany günäden alqallygym bolsunda Hudaýa diýakydan şeý diýärdi öýe gelip. Ay men aýtdym. Saňa adamla biderek töhmet urarlar. Allah bilýär, Allah bilse bolar diýdi. O zenanasy aýtdym diýe men saňa hiç kim zinada sıkmar ha. Sen şizre teleke tanýarlar. Ol zenanasyna aýdypdyr Gulakadany. Sen gördi duraga diýipdir. Sultan geler maňa zinada çykmany diýipdir. Sultan aňylakydan kellesini açypdyr. Ýüzündäkini aýyrypdyr. Wallahi men Sultan Murad diýipdir. Meni Hudaý Taala onda şuňa garşy getiripdir. Biz ýagşy adam, bir ewliýa adam, bir gawa adammışdyk. Millet maňa biderek gazawet edipdir. Millet maňa teleke diýänmişdik. Miň dogurlygynyň hormatyna Hudaý Taala men gasrdan çykarakydan özüm göterip elim bilen getirdim. Wallahi erti bolanda ulamalar diýşirerin, ewliýalar diýşirerin, sultan özümde geler maňa zinada çykyp edep bilen men jaýlar diýipdir. Kimiň halyn kim biler, kim yaratsa şol biler. Kimiň halyn kim biler, kim yaratsa şol biler. Oturan yerimizde bir neferin abirey bilen oynamak musulmançylykdan nädir? وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالروح عن الدنيا